Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman dogonlarımız tarafından eyyam köptün bir meselede qayta sorular, hayişler, teklifler geliyor. Ol hem bir neçe kişiler var, internette maglumat koyuyorlar, İsa Mesih'e iman edin diyorlar, İncil okumağa çağırıyorlar, Musulmanlara dil uzatıyorlar. Qaraz İsa Mesih'e iman edin, hemme zat çözülür diyorlar. Şolar kim, näme çağırıyorlar ve şol hili ters akımlardan bir haber insanları aga etmek için nasihat etseniz deyip sonra teklif, hayiş uğrattılar. Şu dersimizde Allah Teala'nın yardımı bilen şul kişiler kim? Näme ananýarlar, näme çağırýarlar? Buların arkasında kimler var? Maddi ýagdaýlar nähilek? Öz tarawyna çekmek üçin nähil görnüşde hereket edýärler? We bilmeýän sada musulman doganlarymyz, halk köpçüligi şulary tanamak üçin nämeleri bilmeli we esasy hem şularyň batyllygyny we ýalňyşlygyny düşünmek üçin käbir bilmeli zatlar bar. Şularyň hemmesini Allah Teala'nın yardımı bilen yeke şu wagtymyzda aýdyp geçeriz. Birinji bilmeli zatymyz musulman doganlar. Bular kim? Yani internette İsa aleyhisselam'ı iman etmeye çağırıyorlar, İncil okumaya çağırıyorlar, ve şuna benzeş zatlar koyuyorlar. Bular kim? Bu akım dini ve siyasi akımdır. Bu kişilere İncilçiler ya da Mesihçiler deyiliyor. Hristiyanlığın içindeki ters akımlardan hesaplanıyorlar. Hristiyanlığın özünde bir sürü yanlışlar var, ama buna qaramazdan şol Hristiyanların özleri hem pravoslavların, katoliklerin özleri hem şulary öz içindeki ters akımlardan hesaplayalar. Näme ananýarlar we näme çağırýarlar? Ellerindäki ütgedilen İncil'i ananýarlar. İncil'in ýany bilen Tewraty, Zebury hem kabul edip okuýarlar. Pravoslavlardan we katoliklerden tapawutlykda Tewraty, Zebury hem kabul edip okuýarlar. İsa peýgambere aleyhisselam Tanrı diýerler. Ýani Tanrı İsa sıpatyna yere geldi. Hudaý insandan tenalli diýerler. Allah saklasın şeýle erwet küfür bolan sözleri diýerler. Ýani Tanrı İsa bolup ilki eşekli geldi dünýä gelende. Ýani Tanrı İsa sıpatyna girip İsa bolup ilki eşekli geldi dünýä. Soň öldü. İkinji gezek atly we ele kılıçly geler diýip inanýarlar. Oňa öz dillerine näme öz sözleri bilen İsa Mesih diýerler. Tanrynyň özü oğlu ya da ata oğul ve mukaddes ruh diyen ve Hristiyanlıkta giňden ýaýan üçlük inanjyna inanýarlar. Üçlük inanjyna ata oğul mukaddes ruh diyen üçlük inanjyna inanýarlar. Ve dünýäde parahatçylygyň we bagtyň diňe şularyň aqidasyna, şularyň inanjyna inanmak bilen mümkin boljagyna inanýarlar. Awa üçüp Mesih barada gitara bilen ya da başka görnüşde aýdymaýdýarlar. Şol şularyň gowwarýan zatlarynyň biri şoldur, 3 millionlarynda aýdymaýdarlar. Ya bolmasa işlerinden biri çıkar, eline İncil alar, özlerçe İncillik inanýan kitaplarını alarlar. Şonu okap berer, özlerçe düşünürüp başlar, beýlekler hem dinlerler. We bular kim golloýar? Bulary we başga şulara meňzeş akymlary imperialist güýçler öz bahwitleri üçin ulanýarlar. Misal üçin tarihte Afrikada Amerikan we Ýewropa ýurtlarynyň Afrika ýurtlaryny ele geçirmek üçin alyp baran basbalçylykly hereketleriniň biri näme? Missionerlaryň üstü bilen herekete geçmek. Çünki näme? Şolaryň üstü bilen olary hristiýanlaşdyryp, öz düşünjesini şolaryň içinde ýaýradyp, özüne ýakyn tarapdar adamlar ýetişdirýärler we olaryň näme? Yerli halkyň özlerine garşy gelmegini azaldyarlar we şol näme pese düşürýärler. Hatda Afrikalıların şol basbalan ýurtlaryň halklarynyň aýdan bir sözü vardır. Haçanna agadan bizim ýurdumyza gelenne oň elinde kitap bardy, men elimde bolsa watanym bardy. Belli bir wagtdan soň agadan öz kitabyny meniň elime berdi, emma watanym olaryň eline geçdi diýär. Awa şol kitaby diýany İncilde çağırıp, Hristiýanlyga çağırıp, awa şol ýurtlary basyp almak üçin imperialist güýçler şol we başga da şulara deýişli akymlary missionerçilik üçin öz täsirini şol ýerde artdyrmak üçin öňem ullandylar, häzirem ullanýarlar we şu gurrunna edip oturan toparmyzy hem göz önünde şolar tarapyndan gollanylýar. Maddi güýç hem şolara näme doly üçin edilýär. Hususan hem musulman ýurtlaryny jemgyýeti bölüp oňatmak üçin, beýneleri basyp almak üçin
pikir düşünje taýdan özlerine ýakyn we tarapdar adamlary ýetişdirmek üçin şulary ulanýarlar. We ýanky diýişmeli bulara gerek bolan ähli mümkinçilik berýärler. Özlerine wepaly hasaplayan kişilerini Amerika we Ýewropa ýurtlaryna raýatlyk almaga kömek edýärler. Musulman ýurtlarynyň şulaň düşünjesine geçen adamlary, şulaň sektasyna giren adam alyp Ýewropadan, Ýewropa ýurtlarynyň, Norwegiýadan ýa başga ýurtlardan watandaşlyk almaga kömek edýärler Amerikadan. We şol ýerlerde öz şol ýollaryny wagda edýärler. Şu kişilere dolu golluk berilýär. Bu hili sektalaryň musulman doganlar eýerjileri köplenç iki bölünýär. Bu hili sektalaryň eýerjileri köplenç iki bölünýär. Aşagdakylar we ýokardakylar. Aşagdakylar köplenç hakykatda özleriniň ulanylýanyndan bihabar. Bu allanan kişiler. Belli bir inancı yok. Boşlukdaki adamlar şulara allanýada ýüregi bilen şo ýola inanyp bir inanca eýe bolduk mukak bir özlerçe bir dine girdik mukak diýip ýören kişiler aşagdakylaryň köplenç bu siýasy zatlardan bularyň Gural hökümine ulanylýanyň habary ýok. Emma o ýokartyndaky asyl tepedäki duranlar näme alyp barýan siýasatlarynyň dollugyny habarlary bar. We öz işlerinde hem şul ters akym sektan bir näçe nämeler bar, ugurlar bar. Bulara ýene-de musulman doganlar şu gurrunmada oturan akymda Hristiyan Siyonistler ýa-da Mesihçi Siyonistler diýilýär. Siyonizm barada isleýänler has köprak maglumat tapyp bilerler. Bu açyk maglumat, kän maglumat bar. Hawa bulara näme? Hristiyan ýa-da Mesihçi Siyonistler diýilýär. Diýilmeginiň sebäbi bulara Mesihçi Siyonist diýilmeginiň sebäbi çünki bular ýa-da bularyň içindäki käbir toparlar Palestinada we Palestinaň töweregindäki yerlerde jöhütlere wada berilen topraklara inanýarlar. We şol pikir gollaýarlar. Ýagny musulmanlary şol yerlerden çykarmaly, musulmanlaryň şol ýerdäki ýurtlaryny ele geçirmeli we şol yerlerde Mesih gelmedinden öň öz inançlaryna görä elbetde Mesih ýani İsa gelmedinden öň ulu jöhüt döwletiniň gurulmalylygyna inanýarlar, şu pikire inanýarlar. We şu pikiri gollaýarlar, şonuň üçin şoň üstünde hem işleýärler. Hereket edişleri we bularyň täsirine düşýän kişiler barada aýsak, açyk hereket edip bilýän ýerlerine Ýewropada, Amerikada bular açyk hereket edýärler, hiç özlerini gizlänoklar, bularyň mümkinçilikleri mutaýda giň, ellerine ulpullar aýlanýar, öz universitetleri we okuwlary bar. Açyk hereket edip bilýän ýerlerini açyk hereket edýärler, açyk hereket edip bilmeýän ýurtlaryny, hususan musulman ýurtlaryny özlerini gizläp, gizlin hereket edýärler. Şonuň üçin öz akymynyň atlaryny aýtmazlar. Musulman ýurtlaryny Orta Aziýada ýa başga Türkiýede onunla käbir ýurtlarda hereket edýänläriniň bir topary öz atlaryny aýtmazlar. Siz haýsy akymdan, adyňyz näme, baş tutanyňyz kim diýseňiz, eger öz atlaryny aýtdyryp bilmersiňiz. Sözlerini aýlap, toglap şunu diýerler size. Biz İsa'ň okuwçylary, biz topar däl, öz urumda gezip ýören İsa'ň eýerjileri ýaly gepler aýdyrlar. Anyk jogap bermezler. Diňe haçan anyk jogap alyp bilersiňiz, eger özleriniň kimdigini, alamatlaryny, sözlerini okuyan kitaplaryny bilip, "Ha siz şular dälmi? Şu topar dälmi?" diýip size ýam siziň bilýäniňiz bilseler, onu eýam kabul ederler. O biz plan topar, plan üýşmeleň diýip geçýär resmiýetde ol bulup şey diýip näme kabul ederler. Ama ondan bärde özlerini gizleýärler. We bularyň missionerler köplenç şol özleriniň ruhsat berilmeýän ýurtlaryna näme sypatlaryny girýärler, ýa-da nirelerde hereket edýärler. Daşary ýurda bagly okuwlarda, mysal üçin bir musulman ýurtda bir okuwa, merkez we kurs we Amerika, Ýewropa döwletlerine bagly. Şol ýerlerde mysal üçin ingliz dilini kursuny dile öwredýän kişi bolup hereket edip bilýärler. Siýahatçy bolup baryp bilýärler. Oşuňa meňzeş sypatlar bilen näme hereket edýärler. Oşol ýerde ýoşadan özüne ýakyn adamlary öz tarabyna çekjek bolup hereket edýärler. Kitaplar, kagızlar paýlaýarlar. Internet arkaly, radio arkaly çykyş edýärler. Kinolar, multikler ýaýradýarlar. Ýaýradýan kitaplaryna bir gyzykly waka gurrun görüp kitabyň soňlaryny İsa Mesih'e iman ettim diýip agzap geçýärler. Yani okuyjun ýa-da dinleýjin unsun çekýär. Gyzykly bir zat gurrun berýär bolyn, adam pahyr şu özüne değişli bolmasa da näme kädip dinleýär. Şol hekaýaçylyk ugry bardyr. Hatda reklamada zatda hem şunu ullanýarlar. Bir hekaýaň üstü bilen sen näme unsun çekip şoň içinde öz sana aýtmak we diýmek isleýän zady näme diýip galýar. Ene şu kişiler şu hekaýaçylyk, hekaýa gurrun bermek usulyny kän ullanýarlar. Bir kitap mysal üçin eliňizde alyp okusaňyz, gyzyk
Kızıklanıp okudunça okap baryan, okudunça okap baryan. Misal bir oglancık bolupdyr, kösenipdir, hassa bolupdyr, şeýle bolupdyr, beýle bolupdyr, tenim nähilek bolupdyr, näme bolupdyr diýip kızıklanıp okap baryan kitabyň soňlaryna dogry İsa Mesih'a iman etdim. İsa Mesih'a iman etdim, onu işlerim düzelli, hemme zat uğruna boldy diýip näme öz düşünjesini arasynda näme diýip goýberýär, şeý diýip goşup goýberýär. Ondan akide taýdan ejiz adamlar, bulary tanamayan, bularyň hilelerini, hereket ediş usullaryny bilmeyen sada adamlar, İslam akidesinden bilmeyen bolsa, o koýada şeý diýip näme şu tuzaga düşýär. Soňandan onam okak görýün, munam dinlek görýün diýip içine şüphat ýalar. Soň dine, İslama garşy şüpheler atyp dinden sowadyp başlaýarlar, şeý diýip näme bilmeýän galýar şolaryň toruna düşenni. Şulara alanyp öň muslimannym, sonra İsa Mesih'e iman ettim diýenleriň köp bölegi aslında öňe musliman däldir. Bulan gowurýan zady da şol musulman ýurtlarynyň öz toruna düşüren adamlaryň guruladylar videoda. Öň menem muslimannym, İsa Mesih'e iman ettim, aýna men öň şeýledim, öň men betbagtym, eger musulmanny meni urýady, köseýädi, şeý diýädi, beý diýädi diýip mysal üçin käbirler öz şul aýdýan sözler şu dersde, şularyň öz videolarynyň, öz sözlerinden, öz ýazan pozan zatlarynyň alınıp aýdylýan zatlar. Öz diýen zatlaryna şu Amerika giden musulman ýurtlaryna çykyp giden biri we bir aýal maşgala, şu taýda şu edýän gurrun şol aýby gatsy zulüm edýärdiler, köseýärdiler, näme edýärdiler, şeý diýip mysal üçin. We ýanky diýişim ýalak, öň musulmanyň sonra İsa Mesih'e iman ettim diýenleriň köp bölegi aslında öňe musliman däl. Ýöne musulmanlaryň içinde gezip ýören, musulman ýurtda doglan, o özüne musulmanym diýsen, o musulman niýe, emma näme ananyanyny bilmän ýören boşlukdaky jahil kişiler. Ene size misal bolar ýalak iki kişiň öz agzy bilen öz videolaryna diýen zadyny aýtjak. Biri diýär, men öň beýnim kommunist diýär, ýüregim musulman diýär. Şularyň toruna düşenden biriniň gepi şul. Beýnim kommunist, ýüregim musulman diýär. Asletinde beýni kommunist, ýüregi musulman diýen zat ýok. Ygtykady imany elle bölüp bolýan zat däl. Diýmek bul adam näme eken musulmançylykdan bihabar, jahil adam eken. Musulmanam däl eken. Öz ýanyny özü musulman mykam diýip boran, näme öz dili bilen aýdyşar, beýnisi kommunist boljak bolsa, ýüregi musulman bolýar, beýle bir ananç, beýle bir İslama görä o hil musulman ýok. Bu diýmek näme eken? Öňem kafir eken. Özüne musulmanlar öýdýän bolmam mümkin, emma kafir eken. Ýene bir diýär, öň men musulman kam her 5-nji ýyl gidip mazarlara secde ederdim diýär. Ejem bilen ene atam bilen gidip de mazarlara secde ederdik diýär. Şol Orta Aziýada zatda ýa başga käbir musulman ýurtlaryna ýaýlan kesel we da gawr parazlyk keseli we öllere çokunmak, öllere sygynmak, awliýa pir ady bilen şeytan şeýdip adamlar allaýa, İslama görä mazara da gidilýär, ziyaret edilýär, özüniň edebi we ýoly we usuly we şerti we emma bu gurrun edilýän zat näme mazarlary ýanky, ilahleşdirip, şol Allahdan dilemeli zatlarym şolardan dilep, daşyndan aýlanyp, garadan şu kişi diýär, her 5-nji ýyl mazara gidip mazara secde ederdim diye. Mazara secde edýän bolsaň İslam'a göre Allah'tan gaýrysına secde edilmeýär. Secde edýän bolsa ol müşrik kafir hasaplanýar, dinden çykan hasaplanýar. We mazara gidip secde edýänligi şu nämen alamaty, nämen gorkuzyjy musulman doganlar dini bilmeýän jahil adam eken. Allah'tan gaýrysına secde edip biljek derejede düşünje eýe bolsaň sen diýmek sen musulmanlykdan bihabar bir jahil adam. Özüňe musulman diýen bolmagy mümkin. Ene şularyň toruna düşen iki kişiň öz agzy bilen öz gurrungyna aýdýan sözi. We köp bölegem şuňa meňzeş, öň musulmandym, men hristiýan boldum, ýa şularyň tarapyna geçdim diýenlerine şuňa meňzeş, öň musulman bolmaýan jahil adamlar. Ýene bir hileleri we musulman doganlar bular jahil, bulardan bihabar musulmanlary allamak üçin näme diýerler. İncile gosaň bolýar, o da Allahyň kitaby ýaly gepler aýdyp İncil okumaga çagyrýarlar, hilegarlyk edýärler. Kur'an'da da diýär, İncil Allahyň kitaby diýip aýdylýar. Okuma diýmeýär, haram däl, beter okumaly. Şuňa meňzeş sözler bilen bilmeýän adamlara İncil okutjak bolýarlar. İncil oku diýär. Onuň näme soň İncil okandan soň, öz gurrun berip başlaýar, öz zatlaryny ugrady şeýdip näme bilmeýän adamlary duzaga düşürýär. Hakykatdan hem şuň kuwunna özümizden duşýas. İncil babatynda musulmanyň akidesiniň nähili bolmalygyny bilmeýän bir näçe sada we akidesyny bilmeýän musulman doganymyz, o İncil asly Allahyň kitaby bolsa onu oka bermeli diýip düşünýär. Häzir o barada ýene dersiň dowamyny aýryp durup geçers, şeýdip şol duzaga düşýär. Şundan hem habardar bolun. Bu başga bir ýene hilegarlyklary bir musulman doganymyz görüpdir we bize de ugratdy. Sahypa açypdyrlar internetde musulmanyň sahyalja sakally musulmanyň suraty bar. Bu içine girip görýän onu İncilden näme, Yuhanna'dan nämeden, şeýdip näme İncilden
sözler paylaşýarlar. We bir sürü şunu izlerleyen kişiler habaram yok şul İncilciler degini Mesihçiliklerini Hristiyanlygyň bir ters akymy sektasy ona habaram yok şunu izlerlap ýör. Okap görülýän zatlary habaram yok. Ene bu da bir edýän hilegarlyklary. Başka bir husus bellak geçmeli İslamy hujumlary we töhmetleri. Başka bizim mysal üçin öz ýurdumyzda Türkmenistanda Hristiyanlar bar. Hiç il şu wagta çenli bir Hristiyandan musulmanlara söwüp beren ýa İslamy garalap beren men şahsy gawat gelmedim. Töweregimde de gatnaşan adamlardan eşitmedim. Gelip beren Türkmenistanda dogulup ulanyp ýaşap işläp beren Hristiyanlardan öz inancynda gelip bör musulmanam öz inancynda gelip bör adamçylykly gatnaşyklar dowam edýär. Söwüp dil dodup garalap beren düşmanlyk edýänini eşitmedim, görmedim. Bar bolsa onu Allah bilýär. Ya görenleriniz bar bolsa öňe bilýänler. Biz öz tejribemizden aýdýas. Emma bu ters akymyň bu sektan olardan tapawutlykda edýän işi näme? Musulmanlar garalaýarlar we islamy hujum edýärler. O musulmanlara töhmet etýärler. Ýene şulara degişli başga bir akym bar. Bu gurrunda oturan akymymyzdan aýry bir akym. Olan inançlar tapawutly. Olar näme biz gulluga gitjek däl, näme harby gulluk etmeli däl diýerler. O ikisini bulaşdyrmalyň. Bu gurrun edýänimizden aýry bir akym. Olaram özüne Hristiýanyň we İsa'ň eýerjileri diýerler. Hristiýanyň bir ogry. Olaram näme gulluga gitjek geldik başga bir fitne dörü diýerler. Haýynlyk da ýurdun watanyň goramajak bolsaň da nägilip bolmaly. Buňa da dikkat edin. Olar aýry ugurdur, o barada aýry gurrun eder. Inne islamy hujumlar we töhmetler diýdik. Bulara göre öz sözlerinden, öz gurrunlarından alyp aýdýan şunu. Näme diýerler? Musulmanlaryň ýurtlary diýip tümlük diýip inanýarlar. Bulara iman edenler we bulara inanýan kişiler we bularyň barýeri ýagtylyk nurana ýol. Emma musulmanlaryň ýurtlary tümlük diýip inanýarlar. Garankylyk. Musulmanlara töhmet atarlar. Musulmanlar musulman bolmayanları öldürmeli diýerler diýip näme ýaýra diýerler. Hem musulmanlar terörist, musulman bolmayanlar öldürmelimiş. Bu da Kur'an'da musulmandan galanlar öldürmeli hiç yerde eşitmeli okamyz yok. Bolmanna Kur'any günde unaşa okawat ýürüs. Ondan daşkarken bolmana ýylla bir gezek Ramazanna başyndan soňgaça hatim edip çykýas. O günde unaşa Kur'an okawat ýür. Kur'anyň hiç ýerine musulmanlardan başga musulman bolmayan inançdakylar kafirler öldürmelik ýeri ýok. Ol söwüşe degişli ayetler var. Söwüş ýagdaýynda düşmanlyk edýänler barada gurrunlar. Emma bular näme diýär? Ýok diýär, Kur'anda diýär, şey diýip ýa-diýär. Bilmeýän adamlar şey diýip alýar. Musulmanlar diýär, özünden başgasyny öldürmeli diýär. Bu bir ýalan we uly töhmet. Käkişlerim şulara allanýarlar. Şu diýen zatlar dogrudan şeýlem kädip. Özüne musulman diýen sada kişiler gurrunny Hristiýan bolsa o düşünükli o şeýle de musulmanlar tananyk, allanmakly adaty zat. Özüne musulman diýip boran jahil adamlar şulara gulakka bardyp şeýlem kädip aldan şularyň täsirine düşüp ýör. O asliýetinde akylly adam bolsa diýmeli, musulmanlara terörist diýengi bolýan. Şu soňky ýyllarda sizin sponsorlaryňyz, size atalyk edýän kişiler, himayet berýän şu uly imperialist güýçler, şolardan kän adam öldürýän ýok, şolardan köp ýarag ýasap satýan ýok. Ýaponiýa bomba ataram näçe biýuna adam öldürenem, ýene sizin himayetkarlaryňyz Iragy, Awganistany gana çaýkap, yüz miňlerçe insany içinde çaýga da we aýalamma, garram öldüren ýene sizin himayetkarlaryňyz we ýene şonçalyk insan maýyp müjrip boldy, ýene sizin himayetkarlaryňyz we durly zindanlar gurup şo ýurtlarda insanlaryň üstüne goýa bir üstüne näme sina geçirip her hili derman däri bilen atlan ýene şunu eden ýene sizin himayetkarlaryňyz we ýene de terörist diýip gorkadýan kişileriniz bar. Egellidi Daesh diýdi, şoňa meňzeş diýdi, musana sansana oturmaly. 29 ýanky alfabetiň her harpyna bir näme topar bar. Hemmesi bar bir tohum we ýene sizin himayetkarlaryňyzyň özleriniň ýasan adamlary şular. Şo sizin himayetkarlaryňyz bar, öwýäňiz imperialist güýçler. Iň gowy ýurt, şolaň ýurt diýip gurlaýarlar da şular, gurlanlaryny. Şu sektantlar, şu sizin öz himayetkarlaryňyzyň Guran toparlar bular. İslamlar musulmançylyk bilen baglanyşy ýok bu toparlar. Adamlar ýani sizin himayetkarlaryňyz o terörist gorkadýan adamlaryň ýasana mene şolaň özleri. Terörist gerek boljak bolsa, gerek gorasyňyz gelýän bolsa ilki şu himayetkarlaryňyza seredin. Öwýän kişileriňize seredin. Emma gynasam käbir sada musulman dinden dünýäden bihabar şular näme diýse gulakka bardyp şey diýip ýerine düşüp ýör. Musulmançylykda, İslamda hiç bir garynjany hem hak üstünden basmak bolmaýar. Ol
ola adam öldürmek aňyrda dursun. Ol biri musulman sypatyna girip sakal goýup selle jakyp eline ýara galyp Allahu ekber diýip bir zat edýän bolsa, ýene oň arkasynda şu uly döwletleriň öz gizli gulluklar bar edip bir ýerde bir bulagoýlyk etmek üçin öz ýasan adamlar durur. Hakyky musulman hiç bu hillatlar etmeýär. O musulmançylyk bilen Kur'an bilen hiç ilbahalanşygy ýok zatlar. Hawa diýmek näme şol adamlar islama hüjüm edýärler. Hawa musulmanlar garalaýarlar, yamanlaýarlar, terrorist diýärler, o yalan zatlar gurrun berýärler. Musulmanlar zenanlara sütüm edýär diýip şey diýip gurrun berýärler. Musulmanlar zenanlara sütüm edýär, zulüm edýär, o şoňa meňzeş näme, şey diýip näme, yamanlaýarlar we garalaýarlar. Käbirleri özüni musulman ýaly diýip görkezýär. Özüniň kimdigini aýdanok, haýsanançdakydygyny aýdanok, özüni musulman ýaly diýip görkezip, islamy wagt edýän kişileri garalamak we awraýdan düşürmek üçin bular radikal, bular wahabi diýip her hilek şul näme atlar dakýalar. Bilmeýän insanlar näme islamdan uzaklaşdyrmak isleýär. Çünki bir ahir musulmanlyk bar bolsa, şulardan şüphe duýjak, bular dinlejek galýa serasap boljak. Hemma näme şol öz tarabyna çekmek üçin ilki sen öz dininden uzaklaşdyrmaly, şoňa şüphe oýandyrmaly. Şonuň üçin şul zatlary edýärler. Şulardan biriniň sahypasynda internetde musulman diýip ýazyp goýupdyr özüni. Özüni musulman ýaly diýip görkezýär. Soňra paýlaşýan zatlaryna seredýän bolýan, ene ýanky zatlar. Musulmanlar wahabist, musulmanlar radikal, terrorist, igil näme şoňa meňzeş zatlar paýlaşýar. Goýa özüni musulman ýaly diýip görkezip, şoňa meňzeş kişilere garşy ýaly diýip görkezýär. Onuň arasynda bir ýerde İsa Mesih diýe, İncil diýe bir zat diýe özüninkini goşup galýar. Bilmeýän kişilerim şey diýen bulan duzagyna düşýär. Netijede musulman doganlar bular dini we siyasi akımdır. Şoňa gowy düşünün. Käbir sada we inanjan adamlar şeýle diýmek mümkin. Ay bulan öz inanjy özüne, sizinki size näme? Bular öz ugruna gezip ýör. Bular öz başyna gezip ýör. Adama ziýany ýok diýmek mümkin. Şol uly ýalňyşdyr we şu kişiler tanamaýanlyklarynyň we edýän musulman ýurtlaryny hususan hem edýän pyssypjurlyklaryny bilmeýän kişileriň gurrumudyr. Öz akydasyny birinjilene öz musulman akydasyny, ikinjilene hem şu hili kişileriň ullanyp musulman ýurtlaryna garşy ulanylýanlygyny bilmeýän jahil adamyň gurrumudyr şol. Bular gösgönüje imperialistleriň guralydyr. Ýa-ni aýtdym, bizim öz ýurdumyzda gaýry dinli bar. Hiç ile bir çakmışyk ýa bir gowuny değişip hiç şaýat bolmadyk. Komşularymyz bar ýa başga işleşýänler bar. Her kim öz dinine gezip ýör. Emma bular ýalak adamlar näme çykyp bir topar bulardan çykyp gulluga çekkel diýip ýör. Ýene bir mysal üçin ýanky ýalakka musulmanlara dil uzadyp ýör. Ýene bir başga bizim ýurtlarymyzda şaýat bolmadyk. Mysal üçin daşa ýurtlarda siýasata goşulyp hökümete garşy gidýän hereketler golloýar. Telet edýän işlerini. Ne bilesi gelýän adamlar üçin şu aýdýan atlam açyk maglumat kän internetde zatda videolar bilen sözleri bilen. Näme diýär? Şu taýda hökümete garşy adamlar tapyp şolary golloýar. Daşa ýurtlaryň birini bolan waka. Şoň üçin sadalyk etmäň. Bular dini we siýasy akymdyr. Serasap bolun, alamatlaryny we sözlerini we aýdylýan zatlaryny gowy öwreniň, äga bolun, töwerek daşyňyz äga edin. Inni musulman doganlar şu akımlardan goranmak üçin bilmeýän kişiler näme etmeli? Akydasyny bilýän, ananjyny bilýän musulman bular agyny açandan bulan kimdigini bilýär. Emma kim şulara allanýar, kim kösenýär musulman akydasyny bilmedik, öwrenmedik. Sada musulman doganlarymyz şularyň täsirine düşýär. Indi şu doganlarymyz üçin biz näme? Bir käbir zatlar salgy berjek, käbir zatlar öwretjek. Allah Taala'nın ýardamy bilen awala Allah, soňam Allah Taala'nın tawfiqi we ýardamy we hidayaty bilen şu toparlardan goranmaklygy şol aýdyljak zatlar kömek eder. We ýene bir kısa zat agzap geçsek, şol iki zada gowy düşünseňiz, şol hristiýanyň we hristiýanlyga degişli ähli akymlaryň ýalňyşyna düşünersiňiz. Birinji bilen musulman doganlar köp ulanýan sözlerini belläň. Şol kişiler radioda, internetde, videolarda, ses ýazgylaryna, ýazýan zatlaryna köp ulanýan sözlerini belläň. Näme? Ene diýen zatlar İsa Mesih, hoş habar, halaskar İsa, Hudaýyň guzusy, ol biziň Hudaýymyz, Rabbimiz diýip insanlary İsa Mesih'e iman edin diýip şu hil sözler ullanırlar. Şu zatları eşseňiz gönüşip kolanyň serasap bolun. İki gepleriniň biri İsa Mesih'tir. İsa Mesih'e iman edin, İsa Mesih diýerler. Şoňa iman etmän halas bolup bilmers, bagtly bolup bilmers diýerler. Dünýäde cennet gerek bolsa İsa Mesih'e iman et diýerler. We köplenç ünsörün baştan geçiren wakalaryny, durmuşlaryny, hekaýelerini gurrun bererler. Ýanky halky diýişimýalak, şu hekaýe gurrun bersen adam özüne degişli bolmasa näme diýäk diýip näme bir şinne gyzyklanma dörep dinläp şolara gulak asýar. Şonuň üçin bular baştan geçiren wakalaryny, durmuşlaryny hekaýe gurrun bererler. Awa köplenç edýän gurrunlarynyň mazmunam şu hilerak gurrunlaryna kynçylyklary baştan geçirdim, kösendim.
Betbagtdyk, boşlukda ýaşap ýordum, ýüregim gysýady, dünýä sygamokdym. Netijede İsa Mesih'e iman etdim welin ähli-zat gülýaly boldy diýen görnüşde gurrun bererler. Gowdurmuş Allah barada, haram we günah zatlar barada gurlar, käwir gurrunlaryny. Onu bilmeýän adam musulman mykam diýýärdi. Şulara şeýdip aldanýanlar amma peýgamberler barada gurrun berýärler. İsa peýgamber falan peýgamber diýip gurrun berýär. Gowdurmuş, arasda durmuş, halal, durst diýip şu kelimeleri, şu sözleri ullanýarlar. Şuna da köp kişi aldanýar. Onuň arasynda öz düşünjesini goşup başlaýar. Ene tanamak üçin şu sözleri ýadyňyzda saklaň. Muňa goşmaça has möhüm zat asla şul näbelli kişiler dinlemäň din adyna gurulýan. Hatda musulman hem bolsa, ähli sünnet mi, dälmi, ady kim, nerede ýaşaýar, näme çagyrýar, Qur'ana sünnete görä, dört mezhebe görä gurulýan akidesi ähli sünnet mi, asla şu zatlary bilmezden öň musulman hem bolsa dinlemek bolmaýar. Bular ýalakka sektalar aňyrda dursun. Indi bardy gelle garşyňyza şu hildatlar çyksa, ana şu sözleri belleseňiz, şu sözleriň arkasy bilen şular tanap bilersiňiz. Indi musulmanda onlar Hristiýanyň we Hristiýanyň içindäki sektalaryň ýalňyşyna düşünmek üçin iki mesele düşünseňiz bolýar. Näme ähli tutuş Hristiýanyň goşalara degişli şahalaryň we ugurlaryň we sektalaryň we ters akymlaryň ýalňyşyna düşünersiňiz. Şu iki mesele gowy düşünseňiz. Birinji mesele ellerindäki Allah'ın kitabı, Hudaýyň kitabı diýilýän kitaplar meselesi. Şol kitaplar, misal üçin Tewrat, İncil aslında Allah tarapyndan uğradylan hak kitaplar. Aslında we öz wagtynda hak kitaplar. Biz musulmanlar şol kitaplaryň aslında Allah'tan gelendigine, emma sonradan bozulandygyna we şu wagtlarynyň hakyky dälligine iman edýäs. Şunu bilmeli. Biz iman edýäs İncil'e, Tewrata, Zebura, emma haýsyna iman edýäs? Ol peýgamberleriň özleri döwründäki gelen hakyklaryna iman edýäs. Emma bu döwürdekiler üýtgedilen we bozulan we hakyklar ýiten şeý dip iman edýäs biz. Bu hakyklarynyň ýok bolup bitip gidenligine iman edýäs. We bu kitaplar wagtyň geçmegi bilen üýtgedilen we içine tarihi wakalar, hekayeler, poplaryň sözleri goşulanýar. Şu wagtky ellerinäkiler ýagdaý şeýledir. We işlerine ýalňyş zatlar Allah we peýgambere töhmet bar, peýgamberler laýyk bolmayan ýasama hekayeler bardyr. Gaty edepsiz we terbiyesiz zatlar bar. Tewratyň içinde, İnciliň içinde, Zeburyň içinde Allah we peýgamber barada. Ýani musulman doganlar şul akymlaryň ellerindäki İnciller hakyky İncil däl. Ve İsa aleyhisselam'dan näçe wagt soňra jemlenen we İncil diýip atlandyrylan kitaplar. Aslında İnciller ady İncil emma hakykatda näme İncil däl. Bu kitaplar üýtgedilenligi üçin we Kur'an-ı Kerim gelenden soňra hökümler ýatyrylanlygy üçin musulmanlara Bibliýany, ýani İncili, Tewraty, Zebury okumak, göz gezdirmek, şu kitaplardan gurrun berýänleri dinlemek haramdır. Şunu unutma. Diňe bir ýagdaýda alimlara we din ugruna okap ýören taliplere Hristiýanlaryň ýa-da Ýehudilaryň ýalňyşlaryny öz kitaplaryndan görkezmek, subut etmek we olara reddiýe, ýani ilmi jogap bermek üçin okumaga ruhsat berilýär. Ondan galan ýagdaýda İncil okumak, dinlemek, satmak, satyn almak bolmaýar. We bundan bir näçe wagt öň musulman doganlarymyz İncil okumak bolýarmy diýip sorak uradypdyrlar. Şoňa biz 15-20 dakikalyk jogap berdik. Şol ýerde delilleri bilen şu mesele giňişleýin bar. Islaýan musulman doganlar alyp şonu dinlesin. Musulmanlara İncil, Tewrat, Zebur okumak bolýarmy? Şu soragyň jogabyny şu ýerde giňişleýin üstünde durduk. Ýene de bellik musulman doganlar eger bir kişi İncilden, Zeburdan, Tewratdan okap berip, olary öwüp mysal berýän bolsa, ol kitaplary oka bermeli. Olara mukaddes kitaplar diýen bolsa, we şol kitaplary okumaklyga çagyrýan bolsa, eger şunu edýän kişi müfti bolsa da, molla, alim, ahun, pir sypatyna bolsa da, halka şu gepler diýse, şol kişilerden habardar we aga bolun. Şol adamyň akidesi bozuk ýoldan adan, dogry ýoldan adan adamdyr. Bir diýmek mümkin, bu hile adamlarym barmy? Hawa bu hile adamlarym bar. Pula ýa-da başgalarda satylan din ugrundan okapdyr. Bilýär käbir zatlar ýa tutupdyr, arapça öwrenipdir, Kur'anyň ayatlaryny käbir ýerlerini bilýär. Emma üstü ýapyk görnüşde Hristiýanlara hyzmat edýär. Şo missionerlere hyzmat edýär. Öz bozuk akidesi sebäpli we musulmanlary näme ay olaram Allah ananya, o da Allah'ın kitabı diýen ýaly gepler bilen şu kitaplar okumaklyga çagyrýarlar we bulan jemaatym belli kimler digen belli, men adyny aýdyp durasym gelenok. Siz alamatlaryny bellep alın. Kim size şu zatlar diýse, şol dogry ýoldan adan adamdyr. İncil okumaly, okabermeli diýeni ýok diýse, şol dogry ýoldan adan adamdyr. Demek, birinji bellemeli zadymyz näme eken? Musulman doganlar ellerindäki İncil diýip inanýan kitaplar asliýetinde üýtgedilen we hakyky İncil däl.
we asliyetinde şu 4 tane İncil var. 4'ten başka da kän görnüşler var. Ýöne şol näçe ýyllar mundan Konstantin diýen paçalarynyň ýygynyny ikrar edilen şunu okalyn galanlaryny ýok edilen diýerler. Şu 4 tane kabul edilýär, galanlaryny ýakdyrýarlar, ýok etdirýärler. Ondan ýakyp ýok edip bilmedikleri ondan mundan tapylyp duran Mısırdan tapylýar, başga ýurtlardan tapylyp duran İnciller hem bar. Oşlaryň hemmesi biri-birine içinde ters gapma garşy maglumatlar bar işlerinde we İncillik bilen ýany kitaplary İsa aleyhisselamdan 100 ýyllar soň näçe 100 ýyl soň ýazylýar. Bu hakykysy ýok, ýitip ýok bolan. Bu birinji mesele. İkinji mesele Hristiýanlaryň we Hristiýanlyga degişli akymlaryň ýalňyşlaryny bilmek üçin we ýadyňyzda saklasaňyz o şu meseleni gowy bilseňiz, ol hem üçlük inançlary. Aglaby böleginde Hristiýanlaryň üçlük inançy bar. Hristiýanlaryň we Hristiýanlyga degişli sektalaryň, şahalaryň we ugurlaryň. Aglabysynyň inançy näme? Üçlük inançy. Ol hem näme? Ýagny ata, ogul, mukaddes ruh diýen inanç. Üçte birlik näme? Bir Allah diýär, ýöne şu Allah diýär 3 tane surata girdi, 3 sypatda görünýär diýär. Allah saklasyn. Hristiýanlykda, musulmanda onlar üçlük inançynyň düşünürşi ýok. Öz sözleri şulna, öz Hristiýan poplarynyň ýa ýeneleriniň aýdýan sözleri. Düşünürşi ýok. Üçlük inançy barada soragyna berýän jogaplary ýa-da düşünürjek bolýan zatlary bu mesele düşünüp bolmaýa, diňe inanmaly diýmekden ibarat. Käbirler şu üçlük inançyny, ýani Tangry insandan şekil aldy, İsa sypatyna geldi, ýere geldi we näme mukaddes ruh, ata, ogul şu düşünje we käbirler şunu düşünürjek bolup berýän mysallary batgadan çykjak bolup dyrjaşyp beterem batga çumýan adamyň haly ýalak. Beterem mysal berjek bolup beterem Allahyň mahlukaty meňzedip beter ondan beter edip goýýarlar. Küfri misallar berip. Çünkü düşünürşi ýok, batyl zat, akylyň dogry sagdyn akylyň kabul etjek zady däl. Käbir Hristiýan poplaryň özi hatda şu wagtky şu bozuldy diýdi İncil. Şol bozulan İncillerde hem näme şol üçlük inancı ýok diýip kabul edýärler. We aslynda bu inanç musulmanlar ýani Tangrynyň mahluk sypatyna girdi diýen inanç. Köp tangryly bu parazlykdan galan inançdyr. Çünki köp tangryly müşrik inançlarda ýa yaradyjyny mahluk sypatyna suratlandyrýarlar, ýa-da insana tangry sypatyny berip insany hudaýlaşdyrýarlar. Bunu söýerseňiz şul bardyr. We şu meseleň üstünde ilmi iş alyp barýan kişiler, ýani Hristiýanlaryň üçlük inancı nerden gelipdir, näde başlapdyr diýip üstünde ilmi iş alyp barýan barlak kişiler şunu diýerler, üçlük inancynyň diýe asly diýe göz görünüşi diýe Grekleriň köp tangryly inancyndan gelýär diýe. Aslynda göz görünüşi şondan alýar diýe. Çünki köne Grekleriň inancynda näme bar? Ýani bir sürü tangrylar bar. Heraklus diýdi, ýene diýdi, Zeus diýdi, bir sürü tangrylar bar. O tangrylaryň ogly bar, aýaly bar, Allah saklasyn. Ene şol Hristiýanyň içine şolong düşünjesindäki käbir adamlar girip şeýdip Hristiýanyň içine näme? Şol düşünjäni salýarlar. Ata, ogul, mukaddes ruh diýen we Allah saklasyn näme Tangry adamdan ten alyp İsa sypatyna görnä diýen inancı girdiýärler şolong içine. We Hristiýanlaryň içinde de az sanly akymlar bar, bu üçlük inancyny kabul etmeýärler, inkar edýärler. Ýani bir tarapdan İsa peýgamber diýärler, başga tarapdan İsa Hudaýyň özi diýärler. Ýani Hudaý özüni kiçeldip, insan keşbine girip adamlaryň arasına geldi we özüni pida etdi diýärler. Şol wagtyň özünde şoňa näme Hudaýyň ogly we ondan bir bölek diýärler. Hawa soňunda bolsa näme diýär? Adamlar oňa eziyet etdiler, söwdiler, ýüzüne tüýkürdiler we haja çüýläp eziyet edip öldürdüler diýärler. Açaçan küfür akylyň sagdyn akylyň kabul etmeýän zady şu zatlar adam aýdanna hawa şular şey diýär diýip aýdanna adam bir rahat bolýar. Şol hili erbet hapa nejis sözler şular Allah we peýgamber hakynda diýilmeli däl sözler mümkin däl, hatda kelläňden hem geçirmek dogry däl şu hili zatlary açyk küfür we gatyly töhmet hatda buna inanmak akmaklykdyr musulman dogunlar. Inni nasihatymyz şu ýola düşüp ağlanyp ýörenler bar. Şolara nasihatymyz we umuman bu nasihatda aýdyljak zatlar musulmanlaryň bilmeli. Hut şu azgynlyklary Allah Taala Kur'an-ı Kerimde şolaryň şu azgynlyklaryny inkar edipdir, reddediýär. We şol adamlaryň şu inançda gezip boran kişileriň kafirdigini Kur'an-ı Kerimde Allah Taala habar berýär. Maide suresi, Kur'an-ı Kerim'in 5-nji suresi 17-nji aýatynda Allah Taala diýär: "Laqad kafara allazina qalu innallaha huwal masih ibn Maryam." Allah Meryem oğlu İsa'dır diýenler kafir boldy diýär. Ýene de Maide suresiniň 73-nji aýatynda Allah Taala aýdýar: "Laqad kafara allazina qalu innallaha thalithu thalatha ve ma min ilahin illa ilahu wahid." Allah üçin biridir diýenler kafir boldy. Bir ilahdan başga hak ilah ýokdur diýär. Demek şol inançda gezip boranlar kafirdigini Allah Taala Kur'an-ı Kerimde aýdýar. Şu ýerden hem ýene bir zady belläsim gelýär. Käbir ýanky Hristiýanlaryň
propagandasyny edýän musulman tarap boran kellesini şolara satan kişiler wa näme diýip aýradýar? Olaram Allah ananya hawa olara kafir diýmel däl diýen batyl düşünjäni aýradýar. Şul düşünje gösgonuja Allah Taala ana şul ayetlerine Kur'an-ı Kerim'e tersdir. Kim şol ananjaýa bolsa, Hristiýana kafir diýmel däl diýse, şol kişiň özi kafir bolýar. Çünki ol kişileriň kafirdygy, Allah we peýgamberlere töhmet atandygy, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kabul etmeýänlikleri, hatda inkar edýärler özleri diýär, biz Kur'any we peýgamberi inkar edýäs. Açyk aýdyp dur, şul kişilere kafir diýmeýän kişiniň özi kafir bolýar. Çünki kafirlik äşkar, yani Allah bir zat diýär, sen hem Allah Taala'nın diýeriniň tersine başga zat diýen. Yok, Allah kafir diýär, sen hem yok kafir däl diýär. O köp jahil adamlar Allah'yan zat näme? Olaram Allah'dan ýara diýdi. Ey bilmeýän jahil kişi şeytanam Allah'dan ýa. Şeytanyň Allah'dan jinne hiç ýyly bir müşkili yok. O şeytan periştelerin arasynda gelip biren wagtynda iblis. Allah'dan jinne we ahiretde diýiljek diýen hasap kitaby hiç ýyly şüphesi yok. Emma Allah'ın diýenini etmänlik üçin kafir bolýar. Şoň üçin kafir ýöne köje biläýmel zatlar hem jahillik sebäpli kafir kişiler bulaşdyrýarlar. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de kafir diýip eglan edipdir. Bizem şoň kafirden Kur'an'y Allah Taala'nın diýişi ýalakka iman edämek boýnumyzyň wajibydyr, farzydyr. We kıyamet gününde İsa aleyhisselam şu kişilerin küfür inançlaryny inkar etjekdigini Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de haber berýär. İsa aleyhisselamyň özi karşı şu zatlara karşı boljak we kıyametde inkar etjek. Allah Taala haber berýär bu barada Maide suresiniň 116-njy ayetinde: "Ve iz qalallahu ya İsa ibn Meryem a ente qulta lin-nas ittakhuduni ve ummi ilahayn min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq." Allah Taala İsa peýgambere şeýle diýjek diýär kıyamet günü: "Ey Meryem ogly İsa, sen insanlara meni we enemi Allah'dan başga iki sany ilah edinin diýdinmi?" Yani Allah Taala asliýetinde diýmediğini bilýär. Emma şolara näme şaýat tutmak üçin näme şunu sorajak Allah Taala şolardan. Ve İsa aleyhisselamdan sorajak olaryň öňünde. Şonda İsa aleyhisselam näme diýjek diýär? "Rabbum qala subhanak." Rabbum seni pakleýärn. Hakym bolmayan zady meniň aýtmagym bolýan däldir diýär. Sonra şul ayetin soňundaky 117-nji ayetde İsa aleyhisselam näme diýär? "Ma qultu lahum illa ma amartani bihi en i'budullaha rabbi we rabbakum." Ey Allah diýär, ya Allah, ya Rabbim, men olara diňe maňa buýran zadyňy diýdim. Meniň we siziň Rabbiňiz bolan Allah'a ibadet edin diýdim diýär. Demek ahli peýgamberler ýalakka İsa aleyhisselam peýgamber we insanlar bir Allah'a ibadete çagyrypdyr. İsa aleyhisselam kıyamet günü şul adamlar inkar edip näme diýjek diýär? Men diňe ya Rabb sen diýen zadyňy diýdim. Meniň we siziň Rabbiňiz bolan Allah'a ibadet edin diýdim. Ibadet edin diýdim diýip aýtjak diýär. We ýene İsa aleyhisselam inta gunnogda wagty gurlap özüniň Allah'ın guly we peýgamberdigini aýdýar. Gunnogda gurlan bir näçe çagy bar. Şolaň birem İsa aleyhisselam. Haçanda Meryemene İsa aleyhisselam doğurup el çağılı gelenine halk gen görýär. Äre çykmadyk ayal gyz birden çağı doğurdan el çağılı gelýär. Şu kolan kafirler töhmet atyp zina töhmedin atyp kafirler we zindyklar näme şeýdip hüjüm edýärler. Şonda Meryemene näme diýär? Eli bilen sallançaga işaret edýär. Yani näme gunnogdaky çağa işaret edýär elindäki İsa aleyhisselama bäbejik wagty. Fa asharat ilayhi ve işaret etdi diýär. Meryemene. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Onna olar diýdiler diýär. Ýani anan manduranlar biz sallançakdak bäbek bilen nähil gurlaşalýarlar. Gaharlanýar. Meryem enemiz ýani gunnogdak sallançakdak getiren bäbejine eli bilen işaret edýär. Sen muny nerden getirdin? Nähilek boldy diýip geňşirgenip duranlaram näme diýär? Biz sallançakdak bäbek bilen nähil gurlaşalýar. Onna sallançakdak bäbek ýani İsa aleyhisselam dil açyp näme diýär? Qala inni abdullah ataniyal kitabe ve ja'alani nabiyya. Men Allah'ın kuludurun. İsa aleyhisselam diýen sözüne öňsüriň birinji bilen diýen sözü näme boldy? Men Allah'ın kuludurun. Allah maňa kitap berdi we meni peýgamber kıldy diýip aýdýar. Yani Allah Taalaň katynda kadarlary ýazylygy, oşol ýerde İsa aleyhisselamyň geljekdigi we kitap beriljekdi, yani İncil beriljekdi we soň ulanan soň peýgamberlik beriljekdi näme ýazylygy? Bu Allah Taalaň gudraty bilen mucizasy bilen İsa aleyhisselam inta gunnogda wagty çağıjyk wagty näme gurlap men Allah'ın kuludurun ya goýa şol hristiýanlara ýani İsa aleyhisselam Allah'ın ogly ýa şoňa meňleşdi batyl we ýalňyş küfri inançlary ýönkäýänlere jogap berýär. Men Allah'ın kuly, men bir peýgamber diýip aýdýar.
Dimek musulman doganlar İsa aleyhisselam özünden ki geçen ahli peygamberler ýaly insanları tawhide, yani bir Allah'a şerik goşman, ýeki Allah'a sığınmaga, ýeki Allah'a ibadet etmege çağırıpdyr. Ve ýene de musulman doganlar İsa aleyhisselam özünden soňra geljek kıyamet peygamberi, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in gelecekdigini buşlap gitti. Kur'an-ı Kerim'de İsa aleyhisselam'ın şeyle diyeni haber verilýär. Ve iz qala İsa ibn Meryem ya bani İsrail inni rasulullah ileykum musaddiqan lima beyne yedeyye minat-Tawrat ve mubashshiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmed. Felemma ja'ahum bil beyinati qalu hada sihrun mubin. Meryem oğlu İsa aleyhisselam şeýle diýdi diye. Ey İsrail oğulları, men size menden uğradylan Tewraty tasdiqlaýjy we menden soňra geljek Ahmed atly peýgamber buşlaýjy Allahyň ilçisidirni diye. Näme diýipdir İsa aleyhisselam? Ol Yahudilara, ol İsrail oğullarına, men siziň eliňizde size berilen, menden size berilen Tewrat kitaby we Musa aleyhisselamyň üstünden size uğradylan. Men şol Tewratyň tasdiqlaýjysy we menden soňra geljek Ahmed atly peýgamberin buşlaýjysy diýe. Ahmed peýgamberimiziň ýene bir ady Ahmed. Şoň buşlaýjysydyr diýe. Haçanla İsa aleyhisselam olara açyk aýdyň mucizeler getirenne, olar näme diýdiler? Bu açaçan jadugoýlukdyr diýdiler. Töhmet atdylar. Hemişe ta şol günlerden şu günlere çenni haqqy kabul etmeýän adamlaryň birinji edýän işler näme bolupdyr musulmanlar? Haqqy aýdýan adamlara töhmet atmak bolupdyr. Isla kapyrlar bolsun, isla bid'atçylar bolsun, hemmesiniň gylar häsiýeti bir. Kapyrlaram näme kabul etmejek bolsa töhmet atyp başlarlar, näýankylan terrorist ýa ýene bir zat diýişler ýalak. Şunu konu bid'atçylaram öz batyllary düşünürip bilmese näme dip başlarlar? Ähli sünnede töhmet atyp başlarlar we habis der ýa ýene bir zat diýer. Başga çünki ellerine delil ýok-da. Delili bar adamyň töhmete näme mätäçligi bar? Sen şol edýäniň ters diýilse ýok, men edýäniň delili we Kur'an sünnetten sahabadan 4 mezhepden diýer. Emma delili bolmanlyk üçin näme etmeli bolýar? Ýa-ni dogry ýoldan adan adamlar ýalyk töhmet etmeli bolýar. Şol kafir bolsun, bid'atçy bolsun, şol dünýä gurulan we gylyklar şol töhmet etmek haka edýän adamlara. Bu bular hem näme İsa aleyhisselama töhmet atyp näme diýdiler? Hada sihrun mubin. Bu açaçan jadugoýluk diýdiler. Mucizeler gorkadyp haka aýdyp beýan edip başlandy. Diýmek, ey ýoldan adan hristiýanlar we şolaryň şahalary we akymlary İsa aleyhisselam ahiret peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in geljekdigini buşlap we tasdiq edip şoňa çağırypdyr. Biz musulmanlar hristiýanlara we şolara degişli ähli akymlara şunu diýäs. Eger çyndanam İsa aleyhisselamyň ýoluny eýerjiler bolsaňyz, eger çyndanam İsa aleyhisselam gowwarýan bolsaňyz, eger çyndanam Meryem enäni gowwarýan bolsaňyz, eger çyndanam iman etmek isleýän bolsaňyz, onda gelin İsa peýgamberiň çağıran zadyna gelin. Ýani bir Allah'a iman edin, bir Allah'a ibadet edin, şirk goşmaň we Allahyň peýgamberini ilahleşdirmeň we Allah'a we peýgambere töhmet atmaň. Biz näme musulmanlar şul kişilere şunu diýäs. We ýene diýäs, gelin İsa aleyhisselamyň buşlap giden ahiret peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ýoluna gelin. Gelin ahirki peýgambere ugradylan we şu wagta çenni ütgemedik we kıyamata çenni ütgemejek Allahyň ahirki kitaby Kur'an-ı Kerim'e gelin, şoňa iman edin. Eger gelmeseňiz, ey hristiýanlar we şolaryň akymlary we şahalary, eger gelmeseňiz şu hak ýola, eger de gelmeseňiz siz ahiretde ziyan görenlerden bolarsyňyz. We ahiretde siz İsa aleyhisselamyň peýgamberiň tarapynda däl, İsa peýgambere aleyhisselamy töhmet atanlaryň we yalançylaryň tarapynda bolarsyňyz. İsa aleyhisselamyň buşlan ahiret peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem siz barada näme diýdi? Dinlen gulak asyn. Sahih Muslim hadis kitabına gelen sahih hadisinde peýgamberimiz diýär: "Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi la yesma'u bi ahadun min hâzihi'l ummeti yahudiyyun we la nasraniyyun thumma yamutu we lem yu'min billezî ursiltu bih illa kana min ashabin nar." Canım elinde bolana kasam edýärin. Yani Allah'a kasam edýärin. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kasam içip aýdýar. Bu sözlerini peýgamberimiz kasam içip üç kere gaýtalap aýdar eken. Canım elinde bolana kasam edýärin. Bu cemaatdan, bu halkdan Yahudi bolsun, Hristiyan bolsun, tapawudy ýok. Meni eşidip soňra maňa ugradylany, yani Kur'ana we sünnete iman etmän ölse, diňe dowdakylardan bolar diýe. Ene geljekde bizim sözlerimiz şol sektalara we ters akymlaryň täsirine düşen kişiler eşitse ene biz size yetirdik. Habaryňyz bolsun. İsa aleyhisselamyň buşlan peýgamberi, ahiret peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem siz barada näme diýdi? Gelin İbrahim'in, İsmail'in, İshaq'ın ve Nuh'un ve Musa'nın ve İsa'nın ahli peýgamberleriň dini bolan İslam'a gelin. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresi, Kur'an-ı Kerim'in 3. suresi 19. ayetinde "İnned dîne indallâhil İslam."
Allah Teala'nın katında yeketek hak din İslam'dır diye. Yine de Ali İmran surasının 85. ayetinde Allah Teala diye: "Ve men yebtagi gayra'l İslam dinen fela yuqbalu minhu ve huve fil ahireti minel khasirin." Kimde kim İslam'dan başka dine eğerse, onun ol din asla kabul edilmez ve ahirette ol kişi ziyana qalanlardan bolar diye. Subhanakallahumma ve bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruke ve etubu ileyk.